Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 10-njy sentýabry hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi tanış edýärin. 11-nji sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşi Demirgazy Koreýanyň 6-njy we iň güýçli ýadro synagyndan soň oňa garşy sanksiýalary puhtalandyrmak boýunça ses berip, ýurdun dokma senaga dönemleriniň eksportyny hem çyg nebitiň importyny çäklendirdi. Bu karar 15 agdalyk Howpsuzlyk Geňeşiniň 2006-njy ýyldan bäri Demirgazy Koreýa babatynda sanksiýalar bilen bagly bir agzdan kabul eden 9-njy rezolýusiýasydyr. Birleşen Ştatlaryň diplomatlarynyň habar agentlikleri aýtmagyna görä, täze sanksiýalara garşy bolan ortadan we Hytaýyň goldawyny gazanmak üçin Birleşen Ştatlar doly embargo baradaky ozalky talabyny goşadyp, Demirgazy Koreýanyň lideri Kim Jong-unyň hasaplaryny doňdurmak teklibinden el çekipdir. Bu rezolýusiýa Koreýa ýarymadasyna parahatçylykly diplomatik we syýasy çözgüde çağırmagy goşupdyr. Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçesi Nikki Haley täze çäreleriň Pyeongyany azyndan 800 milyon Amerikan dolary möçberli girdejiden mahrum etjekdigini aýtdy we munyň ozalky sanksiýalar bilen birlikde Pyeongyany eksport girdejileriniň 90% çemetinden mahrum edýänligini belledi. Ukrainanyň howpsuzlyk güýçleri 10-njy sentýabrda Lwów şäherinde Mikhail Saakashviliň 2 gün mundan Ukraina baran soň yerleşen mehmanhanasynyň girilgetini böwetlediler. Saakashviliň täze güýç hereketi atly partiýasynyň agzasy Ivan Slobodyanik polisiýanyň we serhetçileriň Leopolis mehmanhanasyna 10-njy sentýabrda irden baranlygyny Facebook sosial ulgamy arkaly habar berdi. Bu barada polisiýa tarapyndan destine maglumat bolmady. Ukrainanyň mediasyna görä jurnalistleriň uly topory mehmanhananyň öňünde jemlenipdir. Gürjistanyň öňkü prezidenti we Ukrainanyň Odessa regionunyň öňkü gubernatory Mikhail Saakashvili 10-njy sentýabrda serhetden geçip Polşadan Ukraina baran soň Lwów şäheriniň mehmanhanasynda galýar. Iýulda Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Saakashvilini Ukraina raýatlygyndan mahrum edipdi. 11-nji sentýabrda Poroshenko Saakashvilini hadaly dokument serhetden geçmek üçin tanqid etdi. 10-njy sentýabrda Ukrainanyň içeri işler ministri Arsen Avakov Mikhail Saakashviliniň agyr jenaýat işi bilen baglylykda gözlenýändigini aýtdy we onuň Ukrainanyň serhedinden geçmegini döwletiň esasy institutlaryna hüjüm diýip adlandyrdy. Türkmenistan Aşgabat 2017 atly halkara oýunlary münasibetli poçta markalarynyň 2 görnüşli toplumuny çykardy. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyrygy boýunça çykarylan markalaryň birinde Aziýa oýunlarynyň tumary alaway güjüniň dürli sport görnüşlerini berjay edişi şekillendirilýär. 17-nji we 27-nji sentýabr aralygyndə Aşgabatda geçirilejek Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda Türkmenistanyň Merkezi banky täze kagaýdy we demir pullaryny çykaryp dolançyga girdi. Hümmeti 1, 5, 10, 20, 50 we 100 manat möçberli täze pullaryň ýüzünde Aziýa oýunlarynyň simwolu yerleşdirildi. Şeýle-de Aşgabatyň Olimpiya stadiony atly altyn we kümüş pullar çykaryldy diýip resmi media habar berdi. Maglumata görä Merkezi bankyň 2009-njy, 2012-njy we 2014-njy ýyllarda çap eden pullary hem Türkmenistanyň çäginde dolanşykda galar. Ýapyk binalarda boý söwürşün gatypynça 5-nji Aziýa oýunlary Türkmenistanyň taryhynda iň uly sport çäresi bolup durýar. Azerbaýjanyň garaşsyz Turan agentliginiň müdiri suwtdan öý tutsaqlygynda galmak şerti bilen 11-nji sentýabrda Deslapky tutsaqhanadan boşadyldy. Emma suwdyň geçiriljek wagty ente kesgitlenmedi. Mehman Aliýewiň aklawçysy Fuat Agaýew öz müşterisiniň boşadylmagyny 11-nji sentýabrda Azat Ýewropa adatlyk radiosyna tasdiklady. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Harlem Desire Aliýewiň Deslapky tutsaqlygynyň öý tutsaqlygyna çalışmagyny pozitiv ädim diýip adlandyrdy. Emma häkimetleri jurnalista garşy äkli aýplamalary ýatyrmaga çağırdy. Awgust aýynda Azerbaýjanyň häkimetleri Aliýewi talgytdan gaçmakda we wezipesinden peýdalanmakda aýpladylar we derňewleriň dowamında Turan Täzelikler agentliginiň hasaplaryny doňdurdylar. Adam hukuklaryny goraýjy toporlar Aliýewiň tutsaqlygynyň we Turan agentligine garşy çäreleriň ýurtda garaşsyz media edilýän basyşlaryň dowamy bolup durýandygyny aýdýarlar. Aşgabatda 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda geçiriljek Aziýa oýunlaryna gatnaşjak bozgunlaryň ýygyndy komandasyna Kenýaly dünýä çempiony Yuruk Teglalurupe ýolbaşçylyk eder. Teglalurupe 20-25 we 30 kilometr aralyga ýürmekde dünýä rekordsmeni bolmagynda galýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda geçen ayın ayağında teraktyň öňe alyndy diýip Türkmenistanyň Kronika adly neşir habar berýär. Garaşsyz neşir öz çeşmelerine salgylanmak bilen bu ýagdaýyň 28 awgustda Türkmenbaşy şäheriniň portunda bolandygyny aýdýar. Türkmenistanyň Kronika adly neşiriň maglumatyna görä ýöriti ulluklar 2 sany jinayetçini ele salypdyr. 28 awgustda Türkmenbaşy şäheriniň portunda Türkmenistanyň ýöriti güýçleri teraktyň öňüni aldylar. Zulumkeşler Türkmenistanyň raýaty bolan 2 dogan. Olar Türkmenistanyň we Bakuwyň arasynda gatnaýan Bahtiýar adly ýük hem ýolagçy paroma partlaýjy serişdäni geçirmäge synanypdyr diýip Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy guramasynyň informasiýon neşri habar berýär. Şeýle dagdalan 2 doganyň paroma münmek üçin elinde bar bolan biletlerinde dürli ýerleriň görkezülenligi, olardan başga da paromda 170 adamyň bolanlygy hem onlar çaptylygyň ýüklenenligi maglumaty bellenýär. Şüphästen alynanlar partlaýjy serişdeleri öz ýandyry bilen paromda bombany ýasap Türkmenistanyň territorial suwlarynda partlatmagy planlaşdyrypdy diýip neşir öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Şeýle-de Türkmenistanyň Kronikasy ýöriti gulluklaryň terakt barada öňünden ygtybarly bolanlygyny öz çeşmeleriniň çak edýänligini aýdýar. Adatlyk radiosy bu maglumaty öz çeşmelerinden entek tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Emma Adatlygyň çeşmeleri Türkmenistanyň howpsuzlyk güýçleriniň ýurdun territoriýasynda teraktlaryň bolmagynyň töwekelçilikleri barada aňtaw maglumatlara eýe bolanlygyny iýun aýynda habar berdi. Türkiýanyň ýöriti gulluklaryndan alynan bolmagy çak edilýän şol aňtaw maglumatlarynda Islam döwleti toparyna mahsus teraktlar barada gurrun edipdi. Şonda Adatlygyň howpsuzlyk gulluklaryndaky çeşmeleri dören ýagdaý bilen baglykda Haýratynda Aziýa öňleriniň öňü sirasynda şüpheli görünip biljek isleýän adamy saklamak barada görkezmeleriň berilenligini habar beripdi. İýul aýynda Adatlyk radiosy Islam döwleti toparynyň söwüşçileri bolmakda guman edilýän 4 adamyň tutsak edilenligini habar berdi. Adatlygyň gorunmak ministrligindäki çeşmesi terrorçy bolmakda guman edilýän 4 adamyň Ahal vilayatynyň haky etrafynda ele salynanlygyny aýdypdy. Adynyň eferde tutulmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolan çeşmämiz söwüşçi bolmakda guman edilip Türkmenistanyň Owganistan hem Iran bilen serhetleriniň golynda tutsak edilen 4 adamyň Türkmenistanyň raýaty bolup, olaryň Siriýada we Irakda Islam döwleti toparynyň düzüminde söwüşenligini ma'lum edipdi. Şol operasiýa gatnaşanlygyny aýdan çeşmämiz Türkmenistanyň territoriýasyna söwüşçi bolmakda guman edilýän onlarça adamyň geçenligi hakynda harby aňtaw gulluklarynda maglumatyň bardygyny habar berdi. Şol wakalardan soň Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň ýolbarçysy general-mayor Begenç Gündogdiýewiň harby derejesi peseldildi. Prezidentiň 15 awgustda elan eden bu karary bilen ýakyndan tanyş çeşmeleriň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä Gündogdiýewiň general derejesinden mahrum edilmegi Islam döwleti toparynyň söwüşçileri bolmakda guman edilýän 4 adamyň ele salynmagy bilen bagly waka bilen ilteşikli bolupdyr. Şeýle-de Azatlygyň çeşmeleri Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda öňünden duýdurulman awgustda geçirilen harby türgönleşikleriň hem söwüşçi bolmakda guman edilýänleriň döwlet serhedinden geçmegi bilen bagly waka degişli bolanlygyny habar berdiler. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat aeroportunyna bir kanun barlyglar güýçlenýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň aeroportunyna gonyp çykalga gelenimizde ol ýeriň işgärleri telefonumy elimden alyp, sen men ýok, içindäki şahsy maglumatlarymy barlap başladylar diýip 27 ýaşyndaky Adatlyk radiosyna maglumat berdi.
Londondan ýygyna dolanyp gelen müýe haçan aeroportun işgärleri onuň telefonuny daşar ýurtly halaşýan ogluny bilen düşün suratyny görünlerini onuň üstüne azgyrlyp gıýgırandyklaryny aýdýar. Halaşýanyň şahsiýeti bilen gyzyklandylar. Soňam Türkmenistanyna oglun gytmy, daşar ýurtlygyny başyna ýapjakmy diýip aglap oturunyma garamazdan hem üstüme gıýgyrdylar hem kemsitdiler diýip müýe gurrun berýär. Migo ýany bilen bile uçup gelen başga da 2-3 sorusynyň telefonlarynyň hiç hili düşündürüş berilmezden zor bilen alınıp içindäki şahsy maglumatlarynyň barlanynyny sözüne goşdy. Azatlyk radiosyny ýokurdaky ýaly ýagdaýlar bilen baglylykda Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň aeroport resmiýeleriniň hiç hili düşündürüş ýa kommentariýa almak başartdy. Şol bir wagtda şu hepdäniň ahyryny Aşgabatda başlanmaly Aziýada oýunlarynyň öňsirasyny paýtagtyň aeroportuny goşmaçy howpsuzlyk çäreleriniň görülýändigi we käbir ýolagçylaryň adatdan daşary görnüşdäki barlyklardan geçirilýändigi habar berilýär. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmenistanlylaryň aýtmagyna görä, ýolagçylar ähli howpsuzlyk gözegçiliginiň we barlyklardan geçip bolandan soň olar gümrük we serhet gullugynyň işgärlerinden daşaryn howpsuzlyk gullugy gaýtadan itli barlygdan geçirýärler. Bundan başga Türkiýede belli bir döwür zähmet migranty bolup, işläp gaýdan Türkmenistanlylaryň Aşgabatyň aeroportuny has içkin sorag edilýändigini, barlanýandygyny üns çekilýär. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolanlar Aşgabatyň aeroportuny özleriniň Türkiýede haýsy ýerlerde we nähili şertlerde işläp we ýaşandyklary, ol ýerde näçe pul gazanandyklary, nähili syýasy we dini toporlar bilen gatnaşygynyň bolanyny, ekstremist toporlaryň hatarlaryny çekilmäge we başga ýurtlarda din üçin söwüşe gitmäge çagyryş edenleriň bolup bolmanlygy, namaz we Kur'an okap okumaýanlygy ýaly maglumatlaryň sorulýandyklaryny aýdýarlar. Gepin gerdişine göre ýatlasak, goloýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip, ony ýene bir gezek Aziýa oýunlarynyň döwrüne Aşgabatda howpsuzlygy üpçün etmek meselesine ünsü çekdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň käbir owalaryna pensiýadan we pasobiýadan esassız pul tutulýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurtda käbir arçynlyklarda raýatlaryň pensiýalarynyň we pasobiýa diýilýän sosial kömeklerden kassalarda esassız ýagdaýda pul tutulup alınýanyň barasynda Azatlyk Radiosyna ýygyderli maglumatlar gelip goşýar. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk Radiosyna ýüzlenen Lewap welaýatynyň Sakar etrawynyň bir daýhan birleşiginiň ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, olaryň ýaşaýan arçylygynyň kassada raýatlaryň pensiýalaryndan we pasobiýalaryndan adam maşyna täze pullon 2-3 manat arasynda ýygyderli her aý esassız ýagdaýda pul tutulýar. Ýöne şeýle puluň tutulýanlygy kagız ýüzünde görkezilmeýär. Onun gurrun vermegine göre adamlar näme üçin şeýle puluň tutulýanyň arasynda düşündürüş sorap, kagız ýüzünde görkezilmegini isleýän mahaly kassanyň işgärleri aýlyklary we töleglere gol çekmek üçin welaýata öz ulagymyz hem mümkinçiligimiz bilen gidip gelýär. Onsoň welaýatdaky bankam adam maşyna täze pullon 1 manat tutup galýar. We netijede şeýle bolýar. Resminama gerek bolsa, gidin etrap häkimliginden alyň görünüşine jogap berýärler. Parohorluk ýurtda owalardaky pensiýa we pasobiýa alýanlara hem mühim salýar. Prezidentimiz parohorluga garşy göreş gullugy döreden bolsa, ondan näme üçin arçynlyklardaky korrupsiýa çäre görmeýär
ýa-da habar ýokmuka? Biz bu edenetlilikden we parahorlukdan bizar bolup, owanyň adamlary bilen jemlenip, bu ýagdaýy Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýokary geçdirmeli diýen karara geldik diýip, ol sözleriniň üstüne ýetirýär. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan Ahal Daşowuz Marwe, Lewap welaýatlarynyň käbir owallaryndan bolan bir näçe ýaşaýjy ýokarda agdalýan ýagdaýlaryň dogurdygyny tasdiklamak bilen öz arçynlyklaryny hem şeýle ýagdaýlaryň bardygyny tasdiklaýarlar. Olar resmiýlerin esassız ýagdaýda pensiýalarynyň we pasobiýalarynyň ujundan özüne pul tutup galýanyňdan näýlelik bildirýärler. Sözü jemläp aýtsak, Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyna raýatlaryň pul meseleleri bilen bağlanşykly degişli türkmen resmiýlerden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almakda inançyklary netije bermeýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Berdimuhammedowyň kitaplary Moskwada baýraklara munasip boldy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Moskwadaky geçen kitap sergisini hödürlän ähli, şol sanyny prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan eserler hem baýrakly orunlary munasip bolupdyr. Türkmenistan 30-njy Moskwa halkary kitap sergisiniň çäklerini garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň kitap sunuwaty halkary bäsleşigini 2016-njy ýylda çap edilen neşirleriň 4-süni. Şol sanyny prezident Berdimuhammedowyň 3 kitabyny hödürledi. Meniň ýurdum ugur boýunça bäsleşikde Berdimuhammedowyň Türkmenistan adly kitaby birinji orny ýeledi. Prezidentiň ýene bir parahatçylyk sady Dostluk, dogonluk sazy adly eseri bäsleşigiň emin agdalarynyň ýörüçe diplomuny munasip boldy. Bäsleşikde Türkmen neşri ilkinji gezek Grand Prix baş baýragyny hem alyp, bu da Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan Gadamy adly Bedew adly kitabyny berildi. Baýrakly orunlara munasip bolan Türkmen neşirleriniň 4-njisi türkmen diliniň düşündürüşli sözlügi bolup, ol okuw kitaby we bilim ugur boýunça neşirleriň arasynda ýeňji boldy. Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagyna häkimet başyna gelmezden ozal nähilidir bir kitap çykardandygy barada maglumat bolmasa-da, prezident döwründe sportsmen, aýdymçy we kompozitor, awtosürüji, atşynas, ussat çapyksuwar hökmüne tanally. Inni Berdimuhammedowyň adynyň 40 töwerek kitap çap edildi. Mysal üçin 2007-nji ýylda prezidentiň 5 kitap çap edildi. Şondan soňky ýyllarda ol her ýylda adynyň 2-3 kitap çykartmaga ýetişdi. 2013-nji ýyldan soňky döwürde bolsa Berdimuhammedowyň has önümli ýazyp başlanyny görse bolýar. Ol 2014-nji ýyldan bäri her ýyl döredýän aýdym sazlarynyň gapdalynyň 6-7 kitap ýazyp we çykardyp hem ýetişýär. Türkmen telewizionyasy Berdimuhammedowyň täze kitaplaryny ministrler kabinetiniň meclisine egindeşlerine sowgat berişini, olaryň ony epilip, maňlaýlaryna syýylyp kabul edişini görkezerdi. Bundan başga, prezidentiň kitaplary inni telewizionda okulyp, okuyuculara mawy ekran arkaly hem ýetirilýär. Geçen ayda Berdimuhammedowyň öz kakasy Mälik Gulag hakynda ýeni bir kitap ýazanlygy habar berildi. Täze kitap Mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar diýilip atlandyrylypdyr we ýurdun içeri işler ministrliginiň taryhyna hemde prezidentiň kakasynyň bu ministrligiň işine goşan şahsy goşandyna bagyşlanypdyr. Prezident mundan öň atasy Berdimuhammed Annay we bagyşlanan Älim içire at gezer atly kitabyny kakasyna bagyşlanan döwlet guş eserini çap etdiripdi. İkinji kitap boýunça sahna eseri hem döredildi. Şeýle-de soňky döwürde prezidentiň ejes hakynda gahrymany dünýä beren ene hökmüni alkyşly aýdym aýdylyp başlandy. Bellemeli ýeri öňkü prezident Sapar Murat Niýazow hem kitap ýazypdy we Şah Şahir diýip tanalýardy.
Onun ruhnamasy 40 çemesi dile tercüme edilip, Mukaddes dilen eserin bir nusxasy kosmosa hem iwerildi. Niyazov bu kitabı 3 gezek okanyň gönü cennete düşjekdigini aýdypdy. Emma indi türkmen okuyucularının öňkü prezidentin eserlerinden soğuşýanlygy, onun kitaplarynyň ornuny Berdimuhammedowyň eserleriniň barha kän eýeleýändigi aýdylýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň hökümetiniň 11-nji sentýabrda geçiren maslahatynda ýurtda paxta ýygymynyň depkinini güýçlendirmek barada tapşyryk berildi. Maslahatda hususan da paxtanyň Türkmenistanyň esasy eksport çeşmeleriniň biri bolup durýanlygy, şeýle-de yerli karhanalar üçin zerur çyğmal bolup durýanlygy nykdaldy. Türkmenistan şu ýyl 1.050.000 tonna paxtany ýygmagy planlaşdyrýar. 31 awgustda başlanan paxta ýygym kampaniýasynda şu günkü nähili kemçilikler bar. Biz bu sowal bilen Türkmenistanly Sençe Aman Murat Bogaýewa ýüzlendik. Şu wagt gowasanyň köpçüliklerin asylyan wagty paxtaň ýygyma gelen wagty. Ýöne edil şuň kurlarda Türkmenistanyň paxta ýygymy o diýen bir güýçli depkinne dowam eden ok. Munyň hem sebäbi paxta ýygan tehnika belli ýerlerde paxta ýygymyna dogry gatnaşan ok. Galy bersede paxtaň umman şuýur hasylynyň daýharlaryň özüniň de gowuny kän suwçan oklar. Olary bilen duýulýan bir kemçilik şol el güýjüniň yetmezçiligi, ýagny ol yer kärennetini alyp belli bir mukdardaky, belli bir çäkdäki ýere gowa çeken daýhan kärenneti özüniň el güýjü bilen ýa maşgala walarynyň el güýjü bilen paxtany dogry ýygnap bilen ok. Özüm şu geçen ýyllar paxta ýygmagy kömek edýän adamlara ýygan paxtasynyň 1 kilogramyna 20 teňe hak töräpdiler kärennetçiler. Şu aýtmaklaryna görä 40 teňäni söz berýärmişler. Wada barym bolsa beýle bir höwese adamlar ýok diýýärler, paxta ýygmagy edýärler. Şol üçin alys ýol salyp başga ýerlerden, başga welaýetlerden paxta ýygmagy edýärler. Sana ağabeyliğe diýýärler. Ýene de bir göze iýlerlikli ýagdaý häzir Türkmenistanyň ähli zat geçiriljek Aziya oýunlaryny önükdürülýär şol üçin öňkü ýyllarda şäherlerden ýa-da etraplardan paxta ýygmagy gelýän adamlaryň sany az. Şol adamlaryň Aziya oýunlary bilen bagly etrap welaýet derejesinde geçiriljek çärelere gatnaşmaly. Ýene de bir sebäp paxtaň bahasy üýtgän ok, nizemeýil bäri şol bir bahadan daýhandan satyna diýerler. Amanda geçen ýyllarda paxta ýygmak işine büdjet edaralarynyň işgärleriniň çekilenligi barada maglumatlar bardy. Şu ýyl döwlet edaralarynyň işgärleriniň paxta çekilmegi bilen bagly ýagdaý ýüze çykdymy? Şeýle ýagdaýlar bardygyny iýilçinde gurrun edýärler. Bir esasan şol Daşoğuz, Mary, Lewap welaýetlerini şol döwlet edaralaryny, büdjet edaralaryny işleýän işçileriň, gullukçylaryň paxta ýygymyna nowatyny gidýärligini aýdýarlar. Eger ýönül islese öz ornuny kimdir birini kärennetine tutup bilýär, hakyny tutup bilýär. Şol hakyny tutulan adamy da ol näçe şu paxtany ýygyp näçe gazanç etjek uzatlardan daşgary öz ornuny gullukçyny hakyny tutan adam her gününe 15 manat 20 manat aralygyny nagd puly bermeli. Ol ýerden şol hakyny tutulan, öz ornuny hakyny tutulan paxta meýdanyna gitmeden önüň şo puly almasa giden ok başga ýeriniň ýerine. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Men Şaýmerdan oglum Murady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýar. Ençeme türkmen obaly jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Türkmen obalarynda halk kyn ýagdaý başdan geçirýär. İki tarapdanam türkmenler gynamalara duçar edilýär.
Şu ýagdaýlar bilen bagly awgan türkmenleriniň wekillerinden biri Abdulgany Çerkez bilen söhbetdeşligi size höderlýär. Bilçinýaly Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda ençeme Türkmen obasy jeňçileriniň kontrolyna geçdi. Dünya türkmenlerine salam aýtdym. Awganystandaky türkmenler iki tarapdan ortasında bir çete arbet diýerler, ya hökümet bolsun, ya talip bolsun. Hemmejigami bir türkmen bir biýe hiç gaýsam ayak goýan ýokny. Birik birenden beter. Gün-günden ogur diýdim, erbek bolsadan başyna bela, hökümet barsan başyna bela, talip gelsen başyna bela. Goýna hemmedem ýagda hiç gaýsam ayak goýjak gel. Ol bolsa bir dillerde bir baş ýok. Derdini dünya çıkıp, media çıkıp bir sesini yetirjek yok. Arkasını tutacak yok. Sene Türkmen egenin, sene bir Müslüman egenin. Bir arkanda mana men barın diýen adam yok. Soňra ayak bastyp bolýar. Öljegem şo Türkmen. 3000 ýyldagy öz üýjaýyny terk etmege mejbur bolupdyr türkmenleriň. Olary yntan perwer kömeklere mätäç. Türkmenin şol gynakçylygy ya göçmeli bolýar, ayak basty bolýar, ya üýe otlanýar, ya bazara otlanýar. Hemmejigam şol baş şoklugynyň bir himayat etdiýän ýoklugynyň bolýar. Gaýsy taraba bolsunam. Hemçin güller şol ketdesi bolsa türkmeniň bu türkmen eken diýip rahmet edýär. Öz kisesini bilýär, özlen krizerini bilýär, ýaşy üýüni bilýär. Türkmeniň gamynda da türkmeniň baş şoklugynyň öz günahymyz. Türkmenler Demirgazyk Awganystanda jeňçilere garşy eline yara galmana mecbur boldy. Olara döwlet kömek eden ýok. Indi görüp otursak şu Türkmenistan serhatlary waziyeti gün-günden beter bolýar, ýaxşy bolan ýokdy. Talip bolýarlar, ýa bagşa bolýarlar. Şu Türkmenistana gaýsy bolsadan nusxy bar. Türkmenistanyň aramlygyna da. Bu hemmejigi bir şol işsizlikden ajulmaň aňsatda ýa onsyna ýykylýar, ýa onsyna barýar, onsyna ulaçy ýok, iş güç ýok, wazipe ýok. Ana soňmasa her gep tapylar. Oğurlugam köfeler, yaragamalarlar, ka oňa dönerler, ka muňa dönerler. Türkmenistan öz serhedini berkitmek üçin, öz serhediniň goragyny berkitmek üçin näme etmeli? Awganistan türkmenleri, Türkmenistan çinatanlar, Türkmenistanyň hiç bir türkmenden nusxy etmiyor. Serhedindäki türkmenleri bar, şol aram bolsa nusxy etmiyor. İşi güç bolsa, Türkmenistan her babatdan, iqtisat babatdan kömek edipler türkmenlere. Gepliyar Azatlyk Radiosu. Men Araz Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşi 11-nji sentýabrda Demirgazyk Koreýanyň 6-njy we iň güýçli ýadro synagy sebäpli onuň garşysyna ozal girilen sanksiýalary güýçlendirmek boýunça ses berdi. Ýurduň dokma senagat önümleriniň eksportyny we çiğnewtiň hem importyny çäklendirdi. Demirgazyk Koreýa Birleşen Milletler Guramasynyň kararnamasyny 10-njy sentýabrda reddedip, Birleşen Ştatlar basym özüniň başdan geçiren iň uly azabyna duçar bolar diýdi. Pxenyanyň elçisi Hantor Song BMG-niň howandarlygyna Jenewada geçirilen ýaraşylanmak baradaky maslahatda eden çykyşyna Birleşen Ştatlar syýasy, ykdysady we harby konfrontasiýa üçin odukdy. Demirgazyk Koreýanyň ýadro güýji eýem tamamlanyş fazasyna girdi diýdi. Birleşen Milletler Guramasynyň diplomatlarynyň habar gulluklarına aýtmaklaryna görä, Birleşen Ştatlar täze sanksiýalara karşı bolan Orsiýetiň we Hataýyň goldawyny kazanmak üçin dewlet baradaky doly embargo teklibini kawşadyp we Demirgazyk Koreýanyň lideri Kim Jong-unyň baýlyklaryny döňdürmek teklibinden hem elidip kararnamanyň tekstine Koreýa ýarymadasyna parahatçylykly diplomatik we syýasy çözgüde çağırmagy goşupdyr. Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyň näkilçisi Nikki Haley täze çäreleriň Pxenyany azyndan $800 milyon meçbernäki girdejiden mahrum etjekdigini aýtdy. Onuň aýtmagyna görä, ozalky sanksiýalar bilen birikdireninde bu Pxenyanyň eksportdan gelýän düşegündiniň 90% çemesi azalmagyna getirer. Biz bugün sanksiýalaryň güýçlendirilmegine begenemiz ok. Biz uruş agtaramyz ok. Demirgazyk Koreýa rejimi ýa dolanmazlyk nokadyndan entek geçenok diýip Haley aýtdy. Haley soňra hem ol ýadro programmasyny toktatsa, öz geljegini gaýtadan dikeldip biler. Demirgazyk Koreýa hawply ýoluny dewam etdirse, biz de basyşy dewam etdirýäris diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Hataý bilen Orsiýet Pxenyana karşı täze sanksiýalara meýil görkezmendiler. Aýratynda Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putin öten hepde täze sanksiýalar
maglumatlaryň Pyhanyanyň ýadro programmasyny togtatmagyna getirecekdigine özüniň şüpheli garaýandygyny bildiripdi. Ýöne 11-nji sentýabrda Orsiýetyň Birleşen Milletler Guramasynyn näkilçisi Vasily Nemensiýa Moskwanyň täze sanksiýalary goldaýandygyny, sebäbi ýadro syňylaryny berk reaksiýasy goýmagyň ýalňyş boljakdygyny aýtdy. Ol ýene bir gezek Birleşen Ştatlary we onuň ýaranlaryny Orsiýet bilen Hataýyň eden teklibine seretmäge çagyrdy. Moskwa we Pekin Amerika bilen Güney Koreýanyň birlikde geçirýän ýergiderli harby turgunlaşyklaryny togtatmaklaryny, Pyhanyanyň hem munyň ewedine ýadro we balistik raketa syňylaryny besetmegini teklip edýärler. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.